sen, dünya zıynatim. İyiliňe bagşeýläp, ötkül pıragy. Panhan kılma, ýagşy ýaman, bar zatym. İyiliňe bagşeýläp, ötkül pıragy. Neýlersen, köp namart, hata eyledi. Mürüvvet kıllılar, seta eyledi. Cem olup, erenler pata eyledi. İyiliňe bagşeýläp, ötkül pıragy. Umydygar bolma, bahyl malana. Wabeste eýlegil, merdin ýoluna. Cıza verme, tutmul, namart goluna. İyiliňe bagşeýläp, ötkül pıragy. Di barın, erersen, güftar suhan. Lütfeyle iyiliňe, kılmagyl panhan. Diýgeniň dur bolsun, ajap jawdan. Iyiliňe bagşeýläp, ötkül pıragy. Subhu şam göwnüni eýlegil hannan. Türkü, Bulgar, Parsy bolsunlar hayran. Gül bitiren her dem serbi huraman. Iyiliňe bagşeýläp, ötkül pıragy. Edna bolma guyun degse başyňa. Encümen eýlegil iyili daşyňa. Dil haksta firdews geler gaşyňa. Iyiliňe bagşeýläp, ötkül pıragy. Diliň bolsun daýym azhary güftar. Serefrasen bolmaz seriňde adar. Vazzaha eýleyip gurar sen badar. İyiliňe bagşeýläp, ötkül pıragy. Merhaba anında zeyyennes sema. Feravan iyiliňe Kövser aba. Asal dessan bergil iyile merhaba. Iyiliňe bagşeýläp, ötkül pıragy. Dana mennip, miskinler unutma. Afsal mennip, namartlara başgatma. Erkisteyip, ajap dessasın satma. Iyiliňe bagşeýläp, ötkül pıragy. İyile ýagma degse, çık sen sewşe. Görowludek esrap, girgin döwşe. Mundan gaýry fuzun kılma bir işe. Iyiliňe bagşeýläp, ötkül pıragy. İyiliň eýlegil, jahan serferaz. Goluňda götergil, daýym bahrbaz. Kıldyň çok işler, barçasyn beyaz. Iyiliňe bagşeýläp, ötkül pıragy. Bossanyň bitiren erem nahaly. Mahtavan royi cennet misali. Siyazılıp veyyelli gaşı hilali. Iyiliňe bagşeýläp, ötkül pıragy. Mağtamuli inni goja galyp sen. Ýagşylara herdem hemra bolup sen. Zeberdest erlerden pat alıp sen. Iyiliňe bagşeýläp, ötkül pıragy.
Kerbabayev, Halipam. Göwnüm isler, gezsem dünya alemi. Qanatım yok, uça bilmen. Neylayin, maqtım olup rağın. Ey Halipam, yüze çıktı arzum. Täzeledik könül ağşan dünyany. Altına atladık senin her sözün. Milyonu ser uruyar kitabın sany. Her bir neslinden yer özün bir hana. Toprağını bedeyer, kışam yağdılarça. Türkmenistan övüşün attiyar cahana. Zehinli şagirdim bugün yüdlerçe. Döwrüm bana qanat verdi uçyarım. Barıp bilýän göwnüm islän yerine. Beyik okeanlardan asan geçýärim. Aylanýan men yer yüzünün barına. Gaýdygym yok, her gat yüregime döwsem. Ülkem bana islän zadım içilýär. Aziya, Afrika, Yevropa barsam, hizzet hormat bilen gocak açylýar. Mehman bolum dünýäň türlü künjünde. Gözel ülkem deyin, görmedim ülke. Söýýän öz ülkemi, şonuň üçin adalatyň altyn köşküdür belki. Qara Seyitliyev, şahirim. Meňle gyýdym, menek halyny. Çıkarmadım, mağdım ol ýadymdan. Yazanda söýgüli şu mukbalyny. Kağızlar tutuşdy, yürek odundan. Pelek tumşuny asmana dikip. Geçti senin yüreğime dağ çekip. Sen nala çekende dağlara bakıp, dağlar paralandı. Sen peryadımdan. Qammadasın, noş edende armanlı. Pelek bir bakmadı eli dermanlı. Zamanı zalimdi, kol permanlı. Çakmışandı, çağışamadı badımdan. Yanның sen gariplan, ağır halyna. Yanның iyilim günüm kör ahwalyna. Her sözüň deň tutup, dünýä malyna. İl umid gözledi, seniň adamdan. Şahirim, sen dünýäň bir akyllary. Dünýämiz dürdany, söz xridary. Görsedim vatanny, bugün gülzary. Dörärdi desanly, göwün şadymdan. Çağır, gelsin meňli hemde sana. Etreň boyuna, çıkın qeýrana. Gowonum, gül açan, Türkmenistana. Gaýgamlar çıkıp, gitsin ýadymdan. Setirlim, söz açtım, sen şöhradymdan. Dağlar, garry galan mehman barsan, guçugyny geren dağlar, soň dagy, çenli, hasar, muň hasaty, gören dağlar. Kellesine ak don giyip, arkasyna gök don giyip, salam diýsem, salam diýip, jogabyny beren dağlar.
her bir ýoly. Müň asrym ömür ýoly. Mağtym gulym şygyry ýaly. Köküm ýere uran dağlar. Gatvar daşyňyz bar. Galkan döşüňiz bar. Bilmen nice ýaşyňyz bar. Dünýe döräp duran dağlar. Daşyňyzdan aýlanaýyn. Daşyňyzdan aýlanaýyn. Başyňyzdan aýlanaýyn. Pıragyny gören dağlar. Mağtym guly, seniň ýadan destanyň dillen dile geçer, gymmaty gaçmaz. Mağtym guly, Pragy. Halkyň öçmez çıragy, beýik ussat Pragy. Görneden gowunardyň, gören bolsun bu çagy. Dip hayal kuşum uçurup göğe, baranda çınarlı, sayalı bağa. Yeni elimdedi onun kitabı. Gana okuyardım her babı. Açıllıkça kalın kitabın katı. Koçuk halifanın sağda surati. Setirlerin arasından bakyardı. Nazarımda mehr muhabbet vardı. Yeni hayalımda canlanýardy ol. Meniň bilen gepleşýärdi bu mahal. Sowalym bar, yigit saňa. Bir zada aklym hayran. Söýle köşük, diýsen maňa. Bu geňsiri etkil aýan. Meniň ýaşadygym zaman dağdan bozup gelen düşman. Gökliň gyrgyna salyp güzel ilim etdi guyran. Dağdan bozup gelen düşman, azabımı edip reygan. Sovurdu, yele sovurdu, yüreğime hancar urdu, etti halımı perişan. Barça koşuklarımı menin atıptı gürgen çayına, güçlü fiiller gürgenim katıptı läbik layına. Aktı gitti koşku dessan, qalar öýtmändim nişan, şundak hitler elimden. Yuttum kan yuttum, çektim pagan. Qalmandy golumda çäre, hazanyryp solly bossan, hay gitti koşku dessan. Bagrym dilip para, yüreğime bitmez yara, koyup gitti koşku dessan. Söýle köşüm, söýle maňa. Gaýyp bolan goşguýym saňa. Nerelerden? Nädip düşdi? Gör niçe müjeler geçti. Hayran garlym, hayran maňa. Gör ne özen, gör ne ajab. Bu kaşaň sahaply kitap. Verene pis, bedelipdir. Gyzyl suwy çaýylyp sap, meniň adym ýazylypdyr. Ýazylypdyr hormata bak, söýle köşüp, et habardar. Bu zatlaryň nesiri bar? Diýip mağtym guly göwnüme meniň, ýene gatırdany soraýan ýaly. Aşygy men onu her setiri halkym, arzum kıyalı. Seni kitap sahipasın, ağdaryar. Çınar sayesinden süýünçli baryan. Ussadymyz mağtym uly, ulydyr şöhratym uly. Diňe bir kümüşçi ussa dällim. Sen asylly uly yüregiň bilen hak sözlerden gowher ýasan berberdim. Dertlileri
derman agtaran erdin. Özünün adyny ýazyp bilmedik. Çaphanysy elip beýdi bolmadyk. Aýy güni taýak kertip hasaplan. Tünüksiz, tüýnüksiz ömrüni saplap, azatlyk aşygy gumly çarbalar, dana sözlerimi gaýtalap bolar. İllerden illere, yıllan yıllara, dillerden dillere, güllen güllere. Belent aydın edip alıp gelipdir, yüreğini gaýym salıp gelipdir. Baqa azat bolun, bagıtlı halkın, seni belent mertebene getirdi. Sapali, şadiyan, vaqtlı halkın, suratın halıda görkü getirdi. Genci gövher sözlü mirasın toplap, okuyas altına gaplap. İllerden illere, dillen dillere, yıllardan yıllara, güllen güllere. Yayra yarsın, çeper sözün çırağı, beyik halipa, edip prağı. Yeni kitap, sahypasyn agdaryan, Pöwride çaýynyň boyundan baryan. Yeni hyýal kuşum, uçuryan göge, seslenýän seýledip sapaly baga. Halkyň öçmez çıragy, beýik ustad bragy, görnelen gowunardym, gören bolsam bıçagy. Ziyaretin kabul olsun. Bugüne dek düşçe eken gözüme, ziyaretin kabul olsun diýdiňiz. Ey Tanrym, görnäme gördü gözüme, ziyaretin kabul olsun diýdiňiz. Paragyn guruna düştü nazarym, adam mundu tolkuny dek habarym. Bu sırat köprüsü, insap güzerim, ziyaretin kabul bolsun diýdiňiz. Bu ýürek urunup kän berdi azar. Ah dünyam, geçmişe aýlagyn nazar. Türkmenleriň tuğu bu goşamazar. Ziyaretim kabul bolsun diýdiňiz. Goýun guzu ýaly, sataşdy janlar. Didara intidar aýry ýaşanlar. Uzyn donly, ak sakally işanlar. Ziyaretim kabul bolsun diýdiňiz. Yüzüňizi saba yeli yelpesin, bizi silanlary Hudaý ýalkasyn, garyndaşlar hemme Taňry ýalkasyn. Ziyaretim kabul bolsun diýdiňiz. Magtymly. Näçe uzaklardan görenem bolsun, bu günlere gözüm yetäýdimiken? Zada hayran kalınmayan asırda sana hayran galýar goşguýumy okan. Beýik diýdim, beýik denem ýokurda, danadanam 10 esserek dana sen. Öz soragyň bilen sorag bereýin. Aýt, bu zatlardan başga näme sen? 2,5 asır ýaşan halyňa, şeýle döwre wagtyn, tersen, täzesen, garanky geçmişiň, parlak ýyldysy, zeminmiň sen, asmanmyň sen, näme sen? Entegen teklerem, tuğna çenli,
O kolmadyk parasatly nama sen. Bunu bilýäs. Howwa, bunu bilýäris. Ýöne mundan başga ýene näme sen? Öz dilini eýeden edýdim. Seni okap duydum sözüm güýjüni. Hasar bilen sünk dağının üstünde. Görüpsiň sen dünýäniň 4 künjüni. Goşgularyň gudratyny meýniräp, şeýler äjik bolanlygyna inanýan. Agyr günni seni arka edin sen. Aljyramda ýene saňa dayanýan. Dağu derýalary dogran tebigat. Sağol pragyny bagyşlaryna. Sağol şeýdi bu gadymy topragy, bu buýsançly halky alkyşlaryna. Pragy. Ömür uzak. Yol gysgadyr. Öttüň sen. Sözle görem. Ýoluň kaýda. Pragy. Bu sözlerini pikir eýläp ýatdyň sen. Açgyl gödüň. Iýliň kaýda. Pragy. Dün dälmedi bu dünýäge gelenin. Ýagşy ýaman parhyn saýlap bilenin. Özüne ýap. Yapragyny ýolanyň. Gözlehani gülün kayda. Pragy. Jeren awlap dağ üstüne gederdiň. Öňde ne bolar görüp syzardyň. Nesihat taglim diýip dessan ýadardyň. Kayda gally seniň kowluň. Pragy. Hana ol dostlaryň, ganym düşmanyň, hana nygmas etjen tot zıvanın, hanı bağ içinne biten reyhanın, üçinne halın kayda. Pragy. Weyran bolly salan gözel jaýlaryň, depäňden dogmady günüň, aýlaryň, oksuz gally, ille keman ýaýlaryň, arödürün balın kayda. Pragy. Dünýä niçagaç barın sanardyň, haýsy otda näkär bilip tanardyň, eýrany, owany, oňa ýanardyň, suwdaýdan salyň kaýda. Pragy. Gör, bak, oýlan, seniň gutordy ömrüň, watandan aýryldy, ol kılan emriň, poslady, könelli poladyň, demriň, can berji, suwun kayda. Pragy. Amanat allyň sen, eýesi sorar. Getirer her günnip, ýoluňa garar. Goý desanyň, ýene geljege yarar. 60 geçen salyň kayda. Pragy. Türkmeniň içinde belli mestana, ne azat pikirler goýduň desana. Gyr göreli seni ol zemistana, üstüňden getirdi ýoluň. Pragy. Hoş galyň watanym, ey gözel ilim. Mehmet Cuma dostum, molla zelilim. Şimdi geplemäge asma ýar tilim. Geçti böküp duran halim. Pragy. Magtymlynyň edebi obrazyna käbir bellikler. Onun
kimdigini görjek bolsaňyz, o kaberin ähli ýazanlaryny, kanuny öwürlen setirlerini, kasama öwürlen gazanlaryny, kimdigini çenetmek näme gerekmiş, yüreğini açıp dur kabeyitlerin, egri gılıçyada doğru söz bilen yazıptırlar öz ömrünü beyikler. Zerger diýin, aşyk diýin garşy däl, yönü şahir onun iň belen çiğni, şeýdip iki äpet çykyar sögeşi, halkyň pıragasy, İslamyň dini. Şeýdip ağzı ak köpükli zulmatyn, galpdy garşysyna barazat behem, cepaly topragy, beýle är ol, illa insan kimi mühimdi, mühim. Arzulary, oy pikiri şahyryň, asman ýaly giyindi, dünýe bolsadar. Taş tek döwür bilmese de yumşadyp, oňa diýşüripdi, beýik behemdar. Cemal Omarova, Mehriban oba. Beýik magtym gulyn, gezen yerleri, joşup goşgu düzen yerleri, ışga düşüp oda düzen yerleri, şahyryň mekany, Mehriban oba. Gülälekli göý otlaryňy dönüýin, ýellerimde atlaryňy dönüýin, gömgöktüri summaryňdan ganyýyn, şirin çeker suw, tüýs derman oba. Gelin gıydılan keşfi, şeýle bir gödel, herse bir aydym, täsin bir gazal, meňlimike suwa barýan şol gözel, hany meňli hanym, Mehriban oba. Kışyň mährisiňen appak dağlaryň, täsinler ok geçmez sümme bağlaryň, gül-gülistanlar bahar çağlaryň, otly barýanlaryň alaýywan oba. Dağlarynda goýup gitsem ýüregim, nerde diýip gözlemeni geregim. Şeýle dürli täsin eken garagym, asmanyň apaýdyň gahrman oba. Goluna alyp sen dünýä zynatyn, iliňe bagşeýläp ötgül pragy. Tanhan kılma ýagşy ýaman arzatym, iliňe bagşeýläp ötgül pragy. Neýlersen köp namard hata eyledi, mürewwet kıllylar seta eyledi, jem olup erenler pata eyledi, iyiliňe bagşeýläp ötgül pragy. Umydygar bolma bahyl malyna, wabeste eýlegil merdin ýoluna,
Cıza verme, tutmal namart golunu, iyiline bağışeylap, ötkül pravi. Di barın, erersen, güftar suhan, lütfeyle iyiline, kılmağıl panhan, diýgenin dur bolsun, ajap jawıdan, iyiline bağışeylap, ötkül pravi. Subhu şam göwnüni eylegil hannan. Türkü, Bulgar, Parsi bolsunlar hayran. Gül bitiren her dem servi huraman. İyiline bağışeylap ötkül pravi. Edna valma guyun değse başına. Encümen eylegil iyili daşına. Dil haksta firdevs geler gaşına. İyiline bağışeylap ötkül pravi. Dilin olsun daim azhar güftar. Serefrasen bolmaz serinde adar. Vazzaha eyleyip gurar sen badar. İyiline bağışeylap ötkül pravi. Merhaba anında zeyyennes sema. Feravan iyiline Kövser aba. Asal dessan bergil iyile merhaba. İyiline bağışeylap ötkül pravi. Dana mennip miskinler unutma. Afsal mennip namartlara başgatma. Erk isteyip ajap dessasın satma. İyiline bağışeylap ötkül pravi. İyile yağma derse çık sen sevuşu. Gör oğlu dek esrap girgin dövüşü. Mundan gayri fuzun kılma bir işe. İyiline bağışeylap ötkül pravi. İyilin eylegil jahan serfaraz. Golunda götörgül daim bahrybaz. Kıldığın çok işler barçasın beyaz. İyiline bağışeylap ötkül pravi. Bossanın bitiren erem nahali. Mahtavan royi cennet misali. Siyazılıp veyyelli gaşı hilali. İyiline bağışeylap ötkül pravi. Mağtamuli inni goca galip sen. Yağışılara her dem hemra bolup sen. Zeberdest erlerden pat alıp sen. İyiline bağışeylap ötkül pravi. Berdiker Babayev, Halipam. Göwnüm isler, gezsem dünya alemi. Qanatım yok, uça bilmen. Neylayin, maqtum olup rağı. Ey Halipam, yüze çıktı arzum. Tedeledik könül ağşan dünyanı. Altına atladık senin her sözün. Milyonu seruriyar kitabın sani. Her bir neslin denyer özün bir hana. Toprağını bedeyer,
yaşam ýadylarça. Türkmenistan öwüşün atýar jahana. Zehinli şägirdim bugün ýütlerçe. Döwrüm bana kanat berdi uçýarym. Barıp bilýän göwnüm islän ýerine. Beýik okeanlardan asan geçýärim. Aylanýan men yer ýüzüniň baryna. Gaýdygym ýok. Her gat ýüregime döwsem, ülkem maňa islän zadym içilýär. Aziya, Afrika, Ýewropa barsam, hezzet hormat bilen gojak açylýar. Mehman boldum dünýäň türlü künjünde, gözel ülkem deyin, görmedim ülke. Süýýän öz ülkemi, şonuň üçin adalatyň altyn köşküdür belkä. Kara Seyitliyev, şahirim. Meňle gyýdym, menek halyny. Çıkarmadım, mağtım ol ýadymdan. Ýazanda süýgüli şu mukbalyny. Kağızlar tutuşdy ýüreg odundan. Pelek tumşuny asmana dikip, geçdi senin ýüregime dağ çekip, sen nala çekende dağlara bakıp, dağlar paralandy sen peryadymdan. Gammadasın, noş edende armanly. Pelek bir bakmady eli dermanly. Zamana zalimdi, gol permanly. Çakmışandy, çağşamady badymdan. Yannyň sen garyplyň, agyr halyna. Yannyň iýilim günüm kör ahwalyna. Her söýdüň deň tutup dünýä malyna. İlumit gözledi seniň adamdan. Şahirim, sen dünýäň bir akyllary. Dünýämiz dürdany, sen xridary. Görsedim watanyny, bugün güldary. Dörärdi desanlar, göwün şadymdan. Çağır, gelsin meňli hemde sana. Etreň boyuna, çıkın peýrana. Gowonum, gül açan, Türkmenistana. Gaýgamlar çıkıp, gitsin ýadymdan. Setirlim, söz açtım, sen şöhradymdan. Dağlar, garry galan mehman barsaň, guçugyny geren dağlar, soň dagy, çenli, hasar, muň hasaty, gören dağlar. Kellesine ak don giyip, arkasyna gök don giyip, salam diýsem, salam diýip, jogabyny beren dağlar. Her kemeriň, her bir ýoly, muň asryň ömür ýoly. Mağtym gulýyn, şygyry ýaly, kökün ýere urun dağlar. Gatvar daşyňyz bar, galkan döşüňiz bar. Bilmen, nice ýaşyňyz bar, dünýe döräp durun dağlar. Daşyňyzdan aýlanaýyn, daşyňyzdan aýlanaýyn, başyňyzdan aýlanaýyn,
pırağını gören dağlar. Mağtım gülü, senin yadan destanın dillim dile geçer, kımmatı kaçmaz. Mağtım gülü, pırağı. Halkın öçmez çırağı, beyik ussat pırağı. Gör neden guvunurdun, gören olsun bu çağı. Deyip, hayal kuşum uçurup göğe, baranda çınarlı, sayalı bağa. Yeni elimde değil onun kitabı. Gana okuyardım her bavi. Açıllıkça kalan kitabın gati. Koçuk halifanın sağda surati. Setirlerin arasından bakyardı. Nazarımda mehr muhabbet vardı. Yeni hayalımda canlanyardı ol. Menin bilen gepleşerdi bu mahal. Sualım var yigit sana. Bir zada aklım hayran. Sözlü köşük deysen bana. Bu gelsiri etkil ayağın. Menin yaşadığım zaman dağdan bozup gelen düşman. Göklüğün kırgına salıp güzel ilim etti gıyran. Dağdan bozup gelen düşman azabımı edip reygan. Savurdu, yele savurdu, yüreğime hancar vurdu. Etti halımı perişan. Barça koşkularımı menin atıptı gürgen çayına. Güçlü siller gürgenim atıptı läbik layına. Aktı gitti koşku dessan, qalar öğütmeyendim nişan. Şumrak yıpla elimden. Yuttum kan, kan yuttum, çektim pan. Kalmandı kolumda çere, hazanırıp sollu bostan. Hay, gitti koşku dessan. Bağrım dilip para, yüreğime bitmez yara, koyup gitti koşku dessan. Sözle köşüm, sözle bana. Gayip bolan koşuyum sana. Nerelerden? Ne edip düştü? Gör niçe müceler geçti. Hayran varlım, hayran mı? Gör ne özen, gör ne acap. Bu kaşan sahaplı kitap. Verine pis, bedeliptir. Kızıl suğu çayılıp sap. Menin adım yazılıptır. Yazılıptır hürmete bak. Sözle köşüp, et habardar. Bu zatların nesiri var. Deyip mağtım gülü göğlüme menin. Yine katır dağını sorayan yani. Aşığı men onu her setiri halkım arzum kıyarı. Seni kitap sahibasın ağdar yar. Çınar sayesinden süyünçlü baryan. Ussadımız mağtım uli, uludur şöhratım uli. Dine bir kümüşçü ussa değerlim. Sen asıllı ulu yüreğin bilen. Hak sözlerden gövher yasan verdim. Dertlileri derman ağtaran erdim. Özünün adını yadıp bilmedik. Çaphanızı elip beydi bolmadık. Ayı günü tayak kertip hasaplan. Tünüksüz, tüynüksüz ömrünü saplap. Azatlık aşığı gümlü çarbolar. Dana sözlerimi kaytala olur. İllerden illere, yıllan yıllara. Dillerden dillere, güllen güllere. Belent aydım edip alıp geliptir.
yüreğini gayım salıp gelipdir. Baqı azat bolun, bağıtlı halkın, seni belent mertebene getirdi. Sapali, şadiyan, bağıtlı halkın, suratın halıda görkü getirdi. Genci gövher sözlü mirasın toplab, okuyaz altına gaplab. İllerden illere, dillen dillere, yıllardan yıllara, güllen güllere. Yayra yarsın, çeper sözün çırağı, beyik halipam, edip prağı. Yeni kitap, sahipasın ağdaryan, pövride çayının boyundan varyan. Yeni hayal kuşum, uçuryan göğü, seslenyen seyledip sapalı bağı. Halkın öçmet çırağı, beyik ustad prağı. Görnenen guğunurdun, gören olsun bıçağı. Ziyaretin kabul olsun. Bugüne dek düşçü eken gözümün, ziyaretin kabul olsun diydiniz. Ey Tanrı, görmeye mi gördü gözümüz, ziyaretin kabul olsun diydiniz. Prağın gurunu düştü nazarım, adamın tolkunu dek hadarım. Bu sırat köprüsü, insap güzerim, ziyaretin kabul bolsun diydiniz. Bu yürek urunup kän berdi azar. Ah dünyem geçmişe aylağın nazar. Türkmenlerin tuğu bu koşamazar. Ziyaretin kabul bolsun diydiniz. Koyun kuzu yali sataştı canlar. Didarı intizar ayrı yaşanlar. Uzun doğumlu ak sakallı işanlar. Ziyaretin kabul bolsun diydiniz. Yüzümüzü sava yeli yelpesin, bizi silanları Huday yalkasın, karındaşlar hemme Tanrı yalkasın, ziyaretin kabul bolsun diydiniz. Mağtumuli neçe uzaklardan görenem olsun, bugünlere gözüm yeteydi miken? Zada hayran kalınmayan asırda sana hayran galya koşkuyunu okan. Beyik diydem, beyik denem yukurda, danadanım on eserek dana sen. Öz soruğum bilen soru vereyin. Ayt, bu zatlardan başka ne emesen? İki yarım asır yaşan halına, şeyle devre vapsen, tersen, tədesen, karankı geçmişin, parlak yıllıdayın, zemin mülsen, asman mülsen, ne emesen? Entegen teklerem, sonra çendi, o kolmadık para saatli nama sen. Bunu bilyaz, hova, bunu bilyeriz. Yönü bundan başka, yine ne emesen? Öz diline eyeden ediydim, seni okap duydum sözüm güyücünü. Hasar bilen sünk dağının üstünde, görüpsün sen dünyanın 4 küncünü. Koşkuların kudretini meynirab,
şeyler ejik bolundygyna inanýan. Ahyr günde seni arka edinsem, aljyramda ýene saňa dayanýan. Dagu derýalary, dogran tebigat, sagwal, pragyny bagyşlanyň. Sagwal şeýdip bu gadymy topragy, bu buýsalçly halky alkyşlanyň. Pragy. Ömür uzak, yol gysgadyr, öttüň sen. Sözle görem, ýoluň kaýda, Pragy. Bu sözlerini pikir eýläp ýatdyň sen. Açgyl gözüň, iýliň kaýda, Pragy. Dün dälmedi bu dünýäge gelenin, ýagşy ýaman parhyn saýlap bilenin, özüne ýap, yapragyny ýolanyň. Gözle hani gülün kayda, Pragy. Jeren awlap, dağ üstüne gederdiň, öňde ne bolor, görüp syzardyň, nesihat taglim diýip, dessan ýadardyň, kayda gally senin kowluň, Pragy. Hana ol dostlaryň, ganym düşmanyň, hana nygma seçen, tot zywanyň, hana bağ içinne biten reyhanın, öýçinne halın kayda, Pragy. Weyran bolly salan gözel jaýlaryň, depäňden dogmady günüň, aýlaryň, oksuz gally, ille keman ýaýlaryň, arödüren balyň kayda, Pragy. Dünýä niçagaç, barın sanardyň, haýsy otda näkär, bilip tanardyň, eýrany, owany, oňa ýanardyň, suwdaýdan salyň kaýda, Pragy. Gör, bak, oýlan, senin gutordy ömrüň, watandan aýryldy, ol kılan emriň, poslady, könelli poladyň, demriň, can berdi, suwun kayda, Pragy. Amanat aldyň sen, eýesi sorar. Getirer her günnip, ýoluňa garar. Goý desanyň, ýene geljege yarar. 60 geçen salyň kayda, Pragy. Türkmeniň içinde belli mesana, ne azat pikirler, goýduň desana. Gir göreli, seni ol zemistana, üstünden getirdi ýoluň, Pragy. Hoş galyň, watanym, ey gözel ilim. Mehmet Cuma dostum, Molla Zelilim. Şimdi geplemäge, ısma ýar tilim. Geçti böküp duran halim, Pragy. Magtymoulynyň edebi obrazyna käbir bellikler. Onuň kimdigini görjek bolsaňyz, o kaberiň ähli ýazanlaryny, kanuny öwürlen, setirlerini, kasama öwürlen, gazanlaryny, kimdigini çeretmek näme gerekmiş, yüreğini açıp dur kabeyitlerini, egri gılıçyada doğru söz bilen yazıptırlar öz ömrünü beyikler. Zerger diýin, aşyk diýin, garşy däl.
Yönü şahir onun iň belem çiğni. Şeydip iki äpet çıkyar sögüşü. Halkın pırağısı İslam'ın dini. Şeydip ağzı ağ kötüklü zulmatın galypdy karşısına barazat behem cepalı toprağı beyle er oğul Allah insan kimi mühimdi mühim. Arzuları oy pikiri şahirin asman yalı giyindi dünya oltadar. Taş tek dövür bilmese de yumuşadıp onu dişiripdi beyip behemdar. Ak Cemal Omarova Mehriban Obo Beyik mağtım gülün gezen yerleri, coşup kuşku düzen yerleri, ışığa düşüp oda düzen yerleri, şahirin mekanı, Mehriban Obo. Gülelikli göğütlerimi dönüyün, yillerimde atlarımı dönüyün, güm göktürü summurundan ganayın, şirin çekersin, tüys derman Obo. Gelin gıydılan keşfi, şeyle bir gödül, herse bir aydım, täsin bir gazal, meňlimike suwa baryan şol gözel. Hani meňli hanım, Mehriban oğlu. Kışın mehrisiňen appak dağlaryň, täsinler ok geçmez, sümme bağlaryň, gül-gülistanlar bahar çağlaryň, otlu baryanlaryň aleywan oba. Dağlarыңды koyup gitsem yüreğim, nerede deyip gözlemeni geregim. Şeyli dürlü täsin eken garagım, asmanyň apaýdyň gahrman oba. Ötkül Pragy. Goluna alyp sen dünýä zynatyn, iliňe bagşeýläp ötkül Pragy. Tanhan kılma ýagşy-ýaman bar zatym, iliňe bagşeýläp ötkül Pragy. Neýlersen köp namard hata eyledi. Mürüvvet kıllılar seta eyledi. Cem olup erenler pata eyledi. Iyiliğe bagşeýläp ötkül Pragy. Umydygar bolma bahyl malyna,